Türkmenistan yaramaz azyk üçinçiliginiň we giň ýaran keselçiligiň arasyna garaşdyrlyk belleýär. Türkmenistan dowam edýän saglyk krizisiniň hemde ykdysady krizisiniň arasyna 27 sentýabrda 4 ýyl töwereg mundan ozal senesi ütkedilen garaşdyrlyk bayramyny belleýär. 2018-nji ýyla çenli Türkmenistanyň bu bayram garaşdyrlygyň oglan edilen gününi 27 oktýabrda belenýärdi. Döwlet telewizionyna görä 27 sentýabrda Aşgabatyň täze açylan hökümet münberiniň öňünde harby parat geçirildi. Parada prezident Gurbanuly Berdimuhammedow, ýokary derejeli hökümet resmiýetleri we beýlekler tomoş etdi. Harby paradyň dowamyny Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň şahsy düzümleri we harby tehnikalary görkezildi. Söwüş tehnikalarynyň hataryna tarap Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň hataryna täze kabul edilen harby tehnikalar üns çekdi. Harbylar paradyň başyna wepalylyk kasamyny kabul etdiler. Hökümet münberine harbylaryň ýerine ýetirmegine halk watan beýik serkerde başy şygary ýanglandyryldy. Hökümetiň oglan eden bayramçylyk çäreleriniň meýillamasyna görä 27 sentýabrda Aşgabatda medeniýet we sunawdy işgärleriniň gatnaşmagyny konsert geçirilmegini garaşlýar. Bayramçylyk çäreleri 28 sentýabrda Aşgabatyň halk hakydasy ýadygärlik toplumyna harbylary syýlamak dawarasy bilen jemlener. Hökümet garaşsyzlyk bayramyny uly şowkuny bilen dawarlandyrýan mahaly halk nähili şertlerde garaşsyzlyk gününi belleýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary sevitlerde bayramçylyk howasynyň ýokdugyny, yerli ilatyň adyk üptünçiligi bilen bagly meseleler we giň ýaran keselçilik bilen gumradygyny habar berýärler. Azatlygyň mardak habarçysy sevitde garaşsyzlyk bayramynyň giňden belenilmeýänligini habar berdi. Ol telewizionyada efire bermäge niýetlenen garaşsyzlyk dawaralarynyň sevitde bir näçe hepde mundan ozal öňünden video ýazgy edilendigini we oňa büdjet işgärleriniň mejburi tomoşa çökmüne gatnaşdyrylanyny habar berdi. Azatlygyň habarçysy garaşsyzlyk güni köçelerde bayramçylyga bagyşlanan plakatlardan we bayramçylyk uniformalaryny giyen ýol gödäwçiligi polisiýalarynyň başga hiç ýyl bayramçylyk alamatynyň ýokdugyny aýtdy. Hemme edaralar ýapyk köçede adam ýok. Bugün bayramçylyk gününe meňdemeýär. Öňler adamlar bayramçylyk günlerine köçelere çykyp aylanardylar. Häzir bolsa adamlaryň ýüzünde diňe gaýgy, köp hojulukda ölüm bar, welayatda diňe agramçylyk. Adamlar virus sebäpli öz howsarlaryny ýitirýärler. Öýme öý pataçylyk diýsek ýalňyşmaryn. Hökümet boyun almasa da virusdan ölýän adamlaryň sany gaty köp diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Global koronavirus pandemiýasynyň fonuna Türkmenistanyň hökümeti şu wagt üçin öz şährini hiç ýyl koronavirus hadisasyny hasaba almady. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary lukmanlara we yerli ýaşaýjylara salaglanyp yerli ilatyň koronavirus keselinin agyr sütem görýänligini habar berýärler. Galy berse de koronavirusy boyun almaýan häkimetler bazarlar we beýleki sowda nokatlaryny pandemiýa bilen baglanykda ýapyk saklaýar. Adamlar bayramçylyk güni bazarlaryň we hususy sowda dukanlarynyň açylmagyna garaşdylar. Ýöne adamlaryň bu tamasy başa barmat diýip marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň türkmen awatda habarçysy garaşsyzlyk gününe pandemiýanyň kölege salanlygyny habar berdi. Ol şäherde minimarketlerden daşgary bazarlaryň hemde dukanlaryň ýapyk bolmagyna galýanlygyny habar berdi. Şeýle-de habarçymyz bayramçylyk sebäpli büdjet işgärleriniň sentýabr üçin aýlyk haklarynyň bir hepde öňünden tölenendigini, ýöne nagyt ýetmezçiligi sebäpli ilatyň pulny atlaşdyrmakda päsgelçilikler bilen ýüzbeýiz bolýanlyklaryny habar berdi. Bu aralykda bayramçylyk senesine garamazdan habarçymyz Türkmen awatda büdjet edaralarynyň hemde hojuluk hasaplaşygy boýunça işleýän käbir edaralarynyň işgärleriniň 27 sentýabr güni paýta ýygymyna mejbur ekdilenliklerini habar berdi. Azatlygyň habarçysy Türkmen awadyň azyk önümleri satylýan bazarlaryna döwlet tarapyndan gurnolýan arzan azyk ýar markalarynyň bu bayramçylykda gurnolmanlygyny habar berdi. Muňa garamazdan arzan azyk tekçileriniň gurnolmagyna umyt baglan ençeme Türkmen awatly bazarlara barypdyr. Habarçymyz sevitde azyk üçinçiligi bilen bagly gytçylygyň we gymmatçylygyň dowam edýänligini habar berdi. Garaşsyzlyk bayramy diýip aýdyp bolmaýar. Adamlaryň ýüzi salyk duýgy ýok diýip bir türkmen awat ýaşaýjysy azyk gytçylygynyň bayramçylyk belemege bewet bolýanyny gurrun berdi. Bayramçylyk beýlede dursun köp hojuluk gününi zorduny görýär. Adamlar iýjek çöregini zordan pul tapýar diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy Fara we etrawyna hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň söwdegärlerden azyk önümleriniň bahalaryny aşağı düşürmegi zor bilen talap edýänligini, ýöne ziýan çekmekden howatyr eden sowda işgärleriniň bu talapdan soň azyk satmagy besedenliklerini habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet bahasy 3-4 manat bolan paýta ýagynyň 1 litri husus sowdada 80-100 manat aralygyna bahalanýar. Döwlet ýeçiligindäki köpçüliklerini habar berişleri işçileri garaşsyzlyk bayramynyň fonuna dowam edýän azyk gytçylygy we gymmatçylygy barady. Galy berse de dowam edýän keselçilik barady habar bermeýär.
Aşgabatda 25 sentýabrda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine ýurtda dowam edýän azyk ketmezçiliginiň we saglyk aladalarynyň arasynda Türkmenistanyň halk maslahaty geçirildi. Döwlet başçyny öz sözünde ýene gazanlaryň üstünlikleri barada aýdýan sözlerini gaýtalady we täze kitabyny ýazyp butaranlygyny habar berdi. Türkmen telewizionyasy 24 sentýabrda Aşgabatda halk maslahatynyň beýleki sebäplerden gelen maskaly agdalarynyň aýdym saz bilen garşylanyşyny görkezden bolsa, 25 sentýabrda halk maslahatynyň mejlisiniň arasa çygyrak oturdulan emma maskasyz adamlaryň gatnaşmagyna geçirilişini görkezdi. Türkmen portal neşriniň maglumatyna görä mejlise Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, döwlet edaralarynyň, syýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, vilayet, etrap, şäher häkimleri, ýaşullar gatnaşdy. Mundan başga el çarpylýan sahnalarda bu çäre oňlarça ýaş adamyň, belki de studentleriň hem çağırlanlygy belli bolýar. Olar habar berilmegine görä parlamentiň ýokary palatasy, ýagny halk maslahatynyň 56 agdasy bolup, oňa her vilayetden we Aşgabatdan 8, jemi 48 agda saýlanýar. Ýene 8 agda prezident tarapyndan bellenilýär. 25 sentýarda halk maslahatyna gatnaşan adamlaryň sanyna seretseň, olaryň köpüsi saýlanan ýa prezident tarapyndan bellenen adamlar dälip synçylar aýdýar. Maslahatyň esas temasy Türkmen döwletiniň garaşsyzlygyň 30 ýylyna gazanan üstünlikleri boldy. Ýurdu mundan beýlek ösdürmegiň ileri tutulýan uğurlary ara alınıp maslahatlaşyldy. Halkyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen möhüm çözgütler kabul edildi diýip habarda bellenýär. Türkmenistanyň prezidentiniň sözlerine görä Türkmen halky taryh taýdan ören gysga döwürde özüni parahatçylyk söýüji, gurmagy we döretmegi başarýan dostlukly millet hökmüni görkezdi. Şeýle-de prezident, premier ministr we şol wagtda hem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy bolup durýan Gurbanuly Berdimuhammedow kuwatly ykdysady ösüşiň çuňur binýadynyň esaslandyrylanyny öňe sürdi. Adatlyň habarçylar soňky ýyllarda ýurdun ykdysady ýagdaýynyň şol sanyny azyk üçinçiliginiň barha yaramazlaşýanlygyny, ilatyň durmuş derejesiniň ören pete gaçanlygyny habar berýärler. Emma hökümet mejlislerine gysgaly çözülmegini talep edýän sosial meseleler, tebii hadiseler şol sanyny dünýäniň ösen ýurtlaryny hem uly alada goýan pandemiýa hadiseleri resmi taýdan boyun alynmaýar. Prezident öz çykyşynda Türkmen döwletiniň daşary syýasatynyň ähmiýeti, halkara giňişligindäki ýokary awraý barada hem durup geçdi. Türkmenistanyň dünýä ýurtlary bilen dostlukly, işen gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirilen parahatçylyk söýüjülük strategiýasyny durmuşa ornaşdyrmagy dowam etdirjekdigini aýtdy. Soňra garaşsyzlygyň 30 ýyllyk münasibetli zähmetde tapawutlanan raýatlary döwlet syýlaglary bilen syýlaglamak baradaky fermanlara gol çekildi. Döwlet mediasyna ýygyderli tekrarlanmagyna görä Türkmenistanyň halk maslahaty ýurdun jemgyýetçilik syýasy durmuşynda iňen möhüm orun tutýar we jemgyýetiň dürli gatlaklarynyň wekilleriniň öz pikirlerini aýtmagyna, döwletde demokratiýanyň dawralanmagyna ýol açýar. Emma synçylar açyk we adalatly saýlawlarda saýlanmadyk adamlar tarapyndan düzülen uramanyň Türkmenistanyň awtoritar dolanýarsy putolandyrmagyň we hakyky demokratik özgörtmeleriň öňüne almagyň öz boluşly guralyna ögürlenmegini öňe sürýärler. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň başga ýyllaryna prezident Sapar Muratniýazowyň şahsiýet kultunyň güýçlendirilmegine ulanylan halk maslahaty 2008-nji ýylda Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan ýatyrly we soň ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy bilen gaýtadan dikeldildi. Täzeden dikeldilen maslahat 2018-nji ýylda garaşsyzlyk gününi üýtgedip 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirmek baradaky teklifi tasdiklady. Türkmenistanyň raýatlarynyň garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan bäri alýan durmuş ýeňilliklerini, mut berilýän tebii gaz, elektrik we suw paýlaryny yatırmak baradaky karary ses berdi. Maglumat üçin aýdylsa, geçen ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň baş kanunyna girilen soňky üýtgetmelere we goşmaçalary laýyklykda ýurdun parlamenti 2 palataly ulgama geçirilip, täze parlament Milli Geňeş atlandyryldy we halk maslahatyndan hem mejlisten warat edildi.
Garaşsyz neşir daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynda hereket ediş möhleti uzaldylan türkmen biometrik pasportlarynyň peýdasyzdygyny aýdyp, olara basylan möhürüň 3-nji ýurt tarapyndan ikrar edilmeýändigini habar berýär. Türkmen News neşiriniň maglumatynda Türkmenistanyň raýatlarynyň bu pasportlar bilen 3-nji ýurda girip bilmeýändigi hem aýdylýar. 23-nji sentýabrda çap edilen habara görä, ýakynda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçihanalary we konsulhanalary Türkmen raýatlarynyň hereket ediş möhleti tamamlanan biometrik pasportlaryna ýürite möhürü yerleşdirip başlady. Bu möhürde biometrik pasportyň hereket ediş möhletiniň 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldylan barada belli edilýär. Ýöne neşiriň maglumatyna görä, Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň elçihanalary Türkmenistanyň daşary döwletlerdäki wekilhanalar tarapyndan basylýan bu möhürleri ikrar etmeýärler. Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň elçihanalary Türkmenistanyň raýatlaryna viza almak üçin pasportyň ýaşynyň resminamada görkezülen möhletden ýokary bolmaly däldigini aýdýarlar. Ýöne türkmen biometrik pasportlarynyň resmi möhleti diňe 5 ýyl diýip neşir belleýär. Ýatlasak Türkmenistanyň raýatynyň biometrik pasportynyň hereket ediş möhletini daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynda uzaltmagyň tertibi şu ýylyň iýulynda tasdiklanyldy. Bu barada hökümetçi Türkmen portal Nokut.com neşiri Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň hukuk maglumatlary merkezine salgylanyp habar berdi. 15-nji iýulda Türkmenistanyň Migrasiýa gullugynyň Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen bilelikde kabul eden tertipnamasyna laýyklykda biometrik pasportynyň möhleti 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2022-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda tamamlanan ýa-da tamamlanýan raýatlar daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň üssü bilen öz pasportlarynyň möhletini 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldyp bilýärler. Neşiriň çeşmeleri Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň bir näçesinden viza alyp bilmedi diýip Türkmen News ýazýar. Neşiriň baş redaktory Ruslan Mätiýew 24-nji sentýabrda adatlyga telefon arkaly beren maglumatynda özüniň bir näçe çeşmesiniň Türkiýeden Russiýa we Ukraina sapar edip bilmeýändigini hem aýtdy. Çeşmelerimiz möhleti tamamlanan pasportlaryny Türkiýedäki türkmen wekilhanalarynda uzaldyp, olara ýörite möhür bastyrdylar. Şondan soňra olar pasportlarynaky Rus we Ukrain vizalary bilen Russiýa we Ukraina uçdular. Olar Kiýewiň we Moskwanyň aeroportuna gonyp pasport barlygyndan geçjek bolanda Rus we Ukrain resmileri olaryň biometrik pasportlarynyň möhletiniň tamamlanandygyny aýdyp Türkiýe ýyllaryna uçurdular. Bu ýurtlaryň resmileri Türkmenistanyň wekilhanalary tarapyndan türkmen raýatlarynyň biometrik pasportlaryna basylan möhüri kabul etmediler diýip Mätiýew belledi. Neşiriň maglumatyna görä Türkmenistanyň wekilhanalary tarapyndan basylan möhürüň ýeketäk peýdasy bar. Ýagny munyň esasynda türkmen raýatlary möhür basylan ýurtda kanuny esasda ýaşap bilýärler. Şeýle-de olar kanuny esasda öýlerine ýagny Türkmenistana dolanyp bilýärler. Adatlyk baýdylanlary öz habarçylaryna we çeşmelerine häderlikçe tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Ýatlasak hökümetçi Türkmen portal neşiriniň iýulyň ahirinde çap eden habarynda daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň raýatyň pasportynyň 46-njy we 47-nji sahypalaryna onuň möhletiniň 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldylan barada bellik edýändigini hemde QR kod yerleşdirýändigini habar beripdi. Ýöne şonda pasportlary uzaltmagyň täze tertibiniň daşary ýurtlarda hemişelik ýa-da wagtlaýyn esasda ýaşaýan raýatlary öz içine alýandygy aýdylsa-da, olara yerleşdirilýän ýörite belligiň hemde QR kodunyň özge ýurtlara viza almak ýa-da siýahat etmek üçin ýeterlikdir ýa-da däldi ma'lum edilmeýändi. Türkmenistan öz raýatlary üçin daşary ýurt wekilhanalarynyň üssü bilen pasportlaryň çalşylmagyna mümkinçilik döretmeýän ýurtlaryň hataryndadyr. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanly raýatlar ençeme ýyllardan bäri özleriniň biometrik pasportlarynyň hereket ediş möhletiniň uzaldylmagy bilen bagly kynçylyklary başdan geçirip gelýärdi. Bular barada Adatlyk radiosu iýdigderli habar berip gelýär.